Türkmenistan ýakyn günlerde koronavirus çäklendirmeleri sebäpli daşarda galan raýatlarynyň ýeni bir tapgaryny ýurda getirmek üçin Moskwadan ýüriti uçuşy amala aşyrar. Bu ağırlykda ýurtda COVID-19 garşy vaksinalaryň gutarandygy baradaky maglumatlaryň fonunda geçen ay giňerimde başladylan 3-nji, ýagny booster sansymlaryny urma kampaniýasynyň hem gerimi haýallady. Şeýle-de ýurdun çäginde koronawirusyň ýeki ýagdaýyny hem resmi taýdan hasaba almadyk türkmen häkimetleri käbir COVID çäklendirmelerini gowşadyp başladylar. Türkmen häkimetleri martdan başlap daşarda galan raýatlaryny ýurda getirmek üçin ýöriti uçur gatnawlaryny gaýtadan gurnap başlar. Soňky gedek türkmen raýatlary ýanwarda Türkiýeden getirilipdi. Fevralda bolsa buğurda hiç ýyl uçuş amala aşyrylmandy. 9-njy martda Moskwadan ýöriti uçuryň gelmegiне garaşylýar. Diýip Azatlyň Türkmenabadyň aeroportundaky çeşmesi 7-nji martda yerli habarçymyza gurrun berdi. Hopsuzlyk aladalar sebäpli atlandyrylmaslygyny soran çeşmämiz 15-nji martda çelini Moskwadan türkmen raýatlarynyň ýeni bir tapgarynyň getiriljekdigini aýtdy. Ýatlatsak Türkmenistan koronavirus pandemiýasy sebäpli 2020-nji ýylyň martynda ähli halkary uçuşlary ýatyranyňdan soň dürli ýurtlarda agyr ýagdaýda galandygyny aýdýan müňlerçe türkmen raýaty watanyny dolanyp bilmeýän kösenýär. Türkmenistana käwagt barýan uçurlary minmek üçin düzülen resmi tanawlara goşulmak ise käbir ýerler üçin aýlary, beýlikler üçin bir ýyldan hem köp wagtda çekýär. Azatlyk bilen söhbetdeşip bolan türkmenistanlylar bu uçurlardan peýdalanyp bilmek üçin daşary ýurtlardaky türkmen resmiýetleriniň 1000-den 3000 dollar aralygynda para toraýandyklaryny hem gurrun berýärler. Bu barada şeýle-de ýoly goýulan ýöriti uçur gatnawlary boýunça türkmen howa ýollary gullugyndan resmi maglumat alyp bolmady. Mundan başgada, daşarda galan türkmenistanlylary getirmek uğrundaky uçur gatnawlarynyň ýoly goýulmagynyň Russiýanyň sebäpsiz Ukraina çözmegininden soň dören humanitar krizis bilen hem bagly bolup bolmandygyny anyklamak başartmady. Bu ağırlykda Türkmenistandan adamlary Russiýa çykarmak üçin gurnulan ýöriti charter uçurlary hem indi Rus S7 kampaniýasynyň deregine türkmen howa ýollary gullugynyň uçurlary bilen amala aşyrlar. Bu barada Garasyz Türkmen News neşri öz çeşmelerine salgylanyp habar berýär. Ol munyň Rus kampaniýasyna Russiýanyň Ukraina hüjüm etmegi netijesinde girdilen sanksiýalary bilen ilteşiklidigini hem nyktaýar. Azatlyk bu maglumaty häzirlikçe resmi wekilleri we öz çeşmelerine ne tasdikladyp ne de inkar etdirip bildi. Sol bir wagtda lewaply habarçylarymyz sebitde ýylatyň arasynda grip, dümöw alamatly keselleýänleriň köpelmegi bilen giňerimde COVID testleriniň geçirilýändigini aýdýarlar. Sevitde dümöw alamatlary bilen keselleýänler köpeldi. Bu sebäpli Türkmenabadda we beýleki etraplarda hassahanalara, maşgala lukmanlaryna hem ýüz tutýanlar artdy. Olardan destine COVID testi alınýar. Çärjew etrafynda maşgala lukmanlarynyň özleri gapyma-gapy aýlanyp test alýarlar. Olaryň aglawasy negativ netije görkezýär. Diýip ýagdaýlardan habarly çeşmelerimiziň biri habarçymyza aýtdy. Ol häzir vilayetde koronavirus garşy vaksinalaryň gutarandygy sebäpli 3-nji booster vaksina tanzymlaryny urmak işleriniň geriminden hem gözgörtüli haýallandygyny aýtdy. Mundan öň habarçylarymyz ýylaty esasan Russiýada we Hytaýda öndürilen vaksinalaryň urulýandygyny belläpdiler. Türkmenabadyň hiç bir taýlyk öýünde vaksina galmady diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz nyktady. Türkmenistan şu wagtda çelini öz çäginde resmi taýdan hiç ýyly koronavirus hadisasyny hasaba almady. Ýöne pandemiýanyň dowamında hökmany maska rejimi, sebitary hereket çäklendirmeleri ýaly mejburi düzgünleri ornaşdyrdy. Mundan başga da dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň birinden syzyp çykýan maglumatlarda virusy ýolugýanlaryň, ondan hilak bolýanlaryň hem köpdigini yktalýar. Lewapdaky habarçylarymyz türkmen resmiýetleriniň 12-nji martda bellenen irki prezidentlik taýlawlaryna gawat şu aýdan başlap käbir çäklendirmeleriň gowşadylyp başlanjakdygyny näresmi ýagdaýda ýaňdatmagyndan soň sebitde ozal gapylaryny gulp atylan egin esik uluglaryň ätiýasyk saýlaryny satýan dükanlaryň gaýtadan işläp başlandygyny aýdarlar. Emma toý mekanlary, restoranlar, kafeler henizem ýapyk saklanýar. Ýokarda beýan edilen ýagdaýlar dogrusunda ýurdun Saglyk Ministrliginden we degişli sebitleriň häkimliklerinden goşmaça maglumat ýa kommentariýa almak başartmady.